çilimkeş hem bineşe, aydışık. Bineşe başlayar, çilimkeş olsa ona cevap verer. Nemçün çilim çekken, zehir soruyan, nemçün öz ömrün özün yakyan, yalından dolu için. Den duşların önüne komporçak bolup çektim. Meyil yoktu öňmenne, çekýänden alıp çektim. Hawa ilkileri dilep çektin, son götürdün yanında. Öz özün fanın çıktın, zehir yunap kanında. Hey çilim yönü köyde attır, didim yönü däleken, duruşu bilen azaptır, dert bilası käneken. Hawa erki ellen allyryp, tartyverdin mes bolup, güler yüzün sollurup, ağzın burnun is bolup. Hey men yeňildim, ol yeňdi, neşäň pisi ekeni. Azi bedenme sindi, hapaladı öykeni. Kasyny bir özüňe dälligini bildiňmi? Ornap giden yüzüňe distirije solluňmy? Hey, yakma pişersin dilen, hak ekeni, rast eken, kazma düşersin dilen, sanadır çilim çeken. Hawa, öýüň gara tüsseli, dişiň tırnağın sari, köňlüň gözüň gussaly, yüregiňde agry. Wah, onu giç üllim arman, wah giç aňdym ziyanyn, gezdim ýördüm yaraman, känem aýtdy aýalym. O da pitwa etmän sözü, kulak asman sersağı, zehir çykýar soň ýüze, ilki dolup gursağı. Wah, bilýän yüzüm garadır, otdan yalından ýaňa, ömrü yakıp baradır, puşman ettirip maňa. Kulak sal. Taşlasaň rahat janyň, oňa meýledip gezme. Seniň ahmyr puşmanyň sapak bolsun. Koy özüge.
Baýdyşyk meniň Ýürek owady atly kitabymdan alyndy. Aýdyşygy awtor okudy. Köp sag bolun.